Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsaz. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun Türkmenistanyň, Awganistanyň we Azerbaýjanyň prezidentleriniň arasynda video maslahat görnüşinde üç taraplaryň duşuk geçirildi. Lapis Lazuli halkara üstünşir ulo geçilgesinin 23 hörlü bilelikdäki tatlamasyny amala aşyrmak bardaky mesele ýokary derejedäki iş maslahatynyň gün tertibine çykaryldy. Türkmenistanyň, Awganistanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleriniň gatnaşmagyna geçirilen Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziya, Türkiýe ugru boýunça halkara üstünşir ulo geçirgesiniň 23 hörlü bilelikdäki tatlamasyny amala aşyrmak baradaky mesele başlanýan video maslahatyň başyny Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani, şeýlekem Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew transkontinental üstünşir ulo geçirgelerini döretmek boýunça taslamalaryň durumşa geçirilmeginiň sebitlerini we halkara sowda-ykdysady gatnaşyklarynyň puturlandyrylmagyna, ähli durnukly ötüşe bütünlüğ hyzmat etjekdigini bellädiler. Ýokary derejede geçirilen video maslahatyň başyny hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Senin aly heretleňiz, hormatly Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Gadyrly Doganyň Muhammed Ashraf Ghani, hormatly Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Gadyrly Doganyň Ilham Geýdar ogly Aliýew. Size tüýşerekden salam bilen ýürlenýär. Size hem bu forumy Guranyň üçin çäkli minnetdarlyk bildirýär. Ýokary döwlet derejesindäki şu duşuga hyzmatdaşynyň strategik möhüm meseleler boýunça pikir alşmak üçin oňa mümkinçilik hökmüne garaýar. Olo kommunikasiýalygyna hyzmatdaşyk hem görüňsiz biziň hyzmatdaşymyň hataryna girýär. Häzirki döwürde dünýäniň ýüze bolan ähli wehimiň şertlerine görkezlen ugur boýunça biziň öýde arkalaşykly hereket etmemiz aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolýar. Türkmenistan, Awganistan we Azerbaýjan ýokançy keseliň täze görnüşini koronavirus COVID-19 ýaýramagyna garşy görüp durulan halkara tagallalaryň çäklerini birlikde netijelerim iş alıp bardylar. Şu netijesinde ýokançy keseliň ýaýrap başlanan ilkinji günden öränem giň geografik giňişlikde ykdysady gatnaşyklary taklamagy üpçün edýän möhüm ulugussaşyr geçergeleriň hem dowamly işlemi üçin zerur şertler döredi. Şunlar bağlykda hormatly kardeşlerim, size Türkmenistanyň koronavirus ýokanjyna garşy göreşmäge we pandemiýanyň durmuş ykdysady netijelerini anlatmaga degişli başlanýyşlaryna çüňgürem düşünmek bilen garanyňyz we hemme tarapdan gollu beren üçin hem tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Meýelim morşaly Türkmenistan öz serhetlerine araççylyk we keseliň ýaýramagyna gözüçül etmek boýunça işleri güýçlendirmek, serhet ýakka gümrük we migrasiýa düýünleri wagtda möhüm çägelerini bir näçeni gördü. Ýönem şonuň bilen birlikde biz emelegilen ýagdaýa laýyk gelen usullary döretdik. Bu usullar bize hem goňşularymyza ýurtlaryň we sewitleriň arasynda ulug serişleriň we ýükleriň howpsuz hereketini üpçün etmäge mümkinçilik berdi. Näşeýle mümkinçilik ilkinji nowatda goňşy döwletler bilen sazlaşykly işin hem netijesinde döredi diýip hasap edýär. Goňşy döwletlerimizin kataryna Awganistan we hem Azerbaýjan aýratyn hem orny iýelýärler. Hakykatdan da biziň ýurtlarymyzy umumy taryh, medeniýet däp desular öýlere baglanşdyrýar. Biz häzirki döwürde gutşeýle puhta esasa daýar öýle gatnaşyklaryny durly urlar boýunça hem ösdürýär. Şoňa şu urkun tertibini hem meselelerine geçmeden olur esasy meselelerini aýratyn hem bellemek isleýär. Şol esasy meselesiz hiç bir taslama hem iňoňat hem hoşnetdi başlanýş hem amalla aşyryp bilmedi. B. Parahaçılıktır, howpsuzlukdur,
bizim döwletlerimizin we halklarymyzyň arasyndaky dostlukdur we özara düşünşmekdir. Şuna bağlykda Owganistanyň we Azerbaýjanyň iň ýakyny goňşy döwlet hökmünde Türkmenistanyň hemme tarapdan din hukukly we özara beýiklikde hyzmatdaşlyk ötürmek üçin ähli zerur hem taýgarlar mundan beýlekden etjekdigini aýratyn bellemek isleýär. Bu bizim döwletlerimiň olaryň hem ýol başlarynyň üren ýokary öňdörüjülük bilen we syýasy erk isleýär ýerip biriň beýikliklerine düşünşmäge we mollara nazara almaga çalışyp hem düýpli netijeler gazanjakdyklaryna ananýar. Hormatly käbirler. Ulaq ulgamyna hyzmatdaşlyk barada aýdylanma Türkmenistanyň, Owganistanyň we Azerbaýjanyň kontinental ýollaryň çatryklaryna ýerleşen ýurtlaryny bellemek zerurdur. Bir-birinden ulaq bolmadyk aralykda ýerleşen biziň döwletlerimiň şäherlerinden Günorta Aziýa we Aziýa ýuwaş ummany sebitine Günwatarda Gara we Orta ýer deňizlerine Günortada Iranyň usulen ýakyn Günnogora Demirgazykda Russiýa Federasiýasynyň usulen ondan aňry Baltik hem deňiziniň kenarlaryna çykargalar barlar. Ýurdumyň şäherleriniň hem şeýle ýerleşmegi esasy dört geografik hem uğurwan şu durumlukda hem gatda uğurlaryny öğretmek üçin mümkinçilikleri açýar. Ýöne bir mümkinçilikler netijeleri ulanmak üçin bizim döwletlerimiz ilkinji wagt öz aralaryna ulaq gatnawynyň oňat ulgamyny ýoly goýmalylar. Ulaq kommunikasiýa üçinçilik ulgamlaryny berkitmeliler hem dogry logistikany hem üçün etmeliler. Ulgamyny bize özara hem arkalaşykly hereket etmek hem meýilnamalaryň üstünde hereketlerini bellenen uğurlaryny we hem anyk möhletlerini hem gözüňde tutup netijeli işlem hem zerurdygyny ananýar. Hem şundan bağlykda siziň bilen käbir hem garaýşlaryny paylaşmak we ulgamyny hyzmatdaşlyk işlem hem ýoly goýmak boýunça anyk teklipler öňe sürmek isleýär. Birinciden 2017 ýylyň 15-nji noýabryna Aşgabatda gol çekilen Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ulaq geçergesi ýagny Lapis Lazuli hakyna ýylalaşyk esaslanyp bütewi logistik merkezi döretmegi teklip etmek hem isleýär. Bir merkez geçelge gatnaşyjy hem ýurtlaryň şäherlerine ýük akymlaryny emeli getirmek we hem olaryň netijeleri hereket etmek üçin bilelikdäki hereketleriň hem sadaşykly bolmagyny üpçün etmäge hem niýetlenenler. Bu tekdewi işini amala aşyrmakda ilkinji ädim hökmünde üç taraplan görnüşde Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan görnüşini logistik işi utkuşturyan düzümü döretmek hem mümkinçiliğini seyretmegi maksada laýyk hasaplaýar. İkinciden yük daşamalarının netijelerini ýokurlandyrmak üçin häzirki zaman ýokary tehnologiýaly ulaq üpçünçilik ulgamlaryň hem bolmagy ägir uly ähmiýetli de eýedir. Muňa düşünmek bilen garap ýüklerini ugradylýan we hem kabul edilýän ýerlerini ýagny deňiz mendillerini, demir ýol, beketlerini, awtomobil mendillerini mundan beýlekde ötürmek hem aýatyn üs bermek zerurdur. Hem şundan baglyqda häzirki döwürde Türkmenistanyň bir näçe mümkinçilikleri hem bardygy barada size hem habar bermek isleýär. Ýagny Türkmen maşyny halkary deňiz porty Türkmenistanyň ulgamynyň ören mühim düzüm böyle bolup durar. Bu port newt goýulýan parom ýolagy hem ýük terminallaryny özünde jemleýär. Ýagny portuň bir wagt 17 gäme hyzmat etmäge mümkinçiligi bolan duruluglaryň uýyny 1800 metrden gowrakdyr. Port ýyly 400 000 konteyner we 75 000 ýük
uluğunu hem geçirmeye üpçün edip bilir. Türkmenmaşynyň halkar deňiz portunyň umumy geçiriş kuwwaty ýerle 25-27 milyon tonna ýük barabardyr. Ne bir Türkmenmaşynyň halkar hem deňiz portuny Owganistan we Azerbaýjan bilen hyzmatdaşlyk etmeň anyk görnüşlerini hem seretmäge taýýar. Şo zanda. Ammar jaýlaryny nevit önümleri saklanyan terminalları uzak möhletden hem kärenne bermek sizin hem yurtlaryňyza urudylan ya da sizin yurtlaryňyzdan gelýän hem ýükleri yüklemek, düşürmek hem işlerini amala aşırmak için yürüyütü yerleri bölüp vermek hem meselelerini seyretmeye de tayyar. Türkmen owan seriyedindeki imamlardan gödökçülük geçiriş şeylerine benzini ve dizel yanıcını saklamak için täze toplum gurully. Bu toplum Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan hem gatdan uğru boýunça Türkmen ulaq üçinçilik ulamlaryň ýene de bir mühim bölegi bolupdyr. Yani bir toplumdaky terminallarda bir gije günüde 44 000 tonna meşhurde nevit önümlerini saklamak mümkindir. Hem şonun bilen birlikde bir toplumyň üstünden nevit önümlerini geçirmeň hem ýyllyk kuwwaty 540 000 tonna hem barabardyr. Türkmenistanyň Owganistan bilen döwlet tergedindäki hem tergedawat geçiriş ýerine haritlar we önümleri üstü geçirmek üçin hem uňat mümkinçilikler bar. Näşoňra da biziň ýurtlarymyzyň arasynda ýükleň iri meselelerde böktünsiz geçirmek üçin Owganistanyň şäherlerine akine we turgunly ýylatly ýerlerine guwry ýükler geçiren mendiller hem döretmek baradaky teklibi golloýar. Bu ýylatly ýerler azalyp geçirmeye yardım eder dip hasap edýär. 5-nji Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan gatnaw ugrunyň sany ulgamdaky atlysyny taýýarlamak zerurdur. Ne onu bar bolan ulu kommunikasiýa üçinçilik ulgamlary barda jikmejik maglumatlary bermeli hem bir bolsa ahyrky netijede hem bir geçirýän maý oýun we hem täzeçilik wagt öňe çekijiliğini ýokarlandyrmaga da mümkinçilik berer. Bir başlanmışlaryň üstüne jikmejik işlemek maksady bilen şuýlyň iýul aýynda ýurtlamyň ulgamlaryň we beýleki degişip bulduk idaram ýolbaşçylarynyň online düzgünle duşuny geçirmegi teklip edýär. Hormatly kardeşler, şoňky duşumyzda telekommunikasiýa ugrunda hyzmatdaşyk etmek baradaky meseleni hem ünsi çekmek isleýär. Härki döwlet Türkmenistan iki möhüm taslamany, ýani Türkmenistan, Owganistan, Pakistan ugruwynça opsika süýümli aratnaşyk ulgamynyň we Türkmenmaşy siýazaň ugruwynça Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda Hazar deňiziniň düýünün opsika süýümli kabel hem aratnaşyk ulgamynyň hem gurulşyny amala aşyrýar. Bir taslamalaryň durmuşy geçirme ol Aziýa bilen hem Ýewropanyň arasynda täze telekommunikasiýon üstü geçiriş hem ýoluny döretmäge de mümkinçilik berer. Näşoň bilen baglykda hyzmatdaşyň çeýe üç taraply görnüşini emele getirme arkaly döwletimiň tagallalaryny birleşdirmegi teklip edýär. Biziň bir härki zaman tehnologiýalary ulanmak bilen Ýewraziýa kontinentine maglumatlar hyzmatyň ören giň bazarlaryna çykmagy goşmaçy mümkinçilikleri berer. Hormatly kardeşler, sözüm ahyrynda biziň ýurtlamyzyň uly kommunikasiýa ulgamyny we hyzmatdaşyň beýleki mühim ugurlaryna mundan beýlekde geljek ulag bolan öýler arkalaşykly hyzmatdaşyk etjekdigini hem anlam bildirýär. Şeýlem şuňky duşukda bellenip geçiren anyk hem mesele çözmekde bilelikdäki çemeleşmeler emele getirilerini biziň hem ýurtlamyzyň esasy
iqtisadadan ötüşünü hem olaryň halklaryň hal ýagdaýyny hem ýokalanmagyny üpçün etmekle bağlykda özara behwitleri nazar almak mühimdigini bellemek isleýär. Täsirli usullaryň hem özara lalaşylan garaýşlaryň emeli getirilmegini hem Türkmenistanyň Owganstanyň hem Azerbaýjanyň hakyky isleglerini hem laýyk gelen hyzmatdaşlygy giňeltmek hem ýardym etjekdigine ananýar. Hormatly kärdeşler, üns berip dinleýäňiz üçin sag bolun. Geçirilen video maslahatyň başyna Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew Türkmenistanyň hormatly prezident tarapyndan ködürlenýän ulak möhletli we netijeli gatnaşyklary ýola goýmagy köp taraplaryň çemeleşmeleriň öňe sürilýän giňerimli ulak kommunikasiýa taslamalarynyň tutuş sebitiň durnuklygynyň we howpsuzlygynyň esaslaryny, ýygyderli durmuş ykdysady ösüşini pugtlandyrmakda bagatyny ýetip bolmajak goşant boljakdygyna pugta anan bildirdi. Bellenşýäli giň gaýragly üstsaşyr ulak ulgamny jöretmekde tagallarlary birleşdirmegiň giň mümkinçilikleri görnýär. Häzirki zaman düzümleri kemale getirmek boýunça amala aşyrylýan köp taraply taslamalar, awtomobil we demir ýol parom gatnawlarynyň ugrı boýunça netijeli gatnaşyklary, bar bolan mümkinçilikleriň birlikde ulanmagyny ýola goýmaga ýardam berýär. Şunun bilen baglykda Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimizin öňe sürýän başlangyçlarynyň dünýä jemgyýetçiligi ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan giň gollawy eýe bolýanyny we şol başlangyçlaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilmeginiň umumy adamzat behwidini göz tutýanlygyny aýratyn belledi. Dostlukly döwletiň lideri, Türkmen lideriniň başlan başlangyçlarynyň gataryna ulug üstsaşyr geçirgelerini kemale getirmek ulgamyna degişli taslamalaryň uly orun tutýanyny aýtdy. Munyň özi ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygy pugtlandyrmak bilen birlikde olaryň halklarynyň dost dogonlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegine de oňyn ýardam berýär diýip Ilham Aliýew belledi. Owganstan Respublikasynyň prezidenti Mohamed Ashraf Ghani Türkmen kärdeşine alyp barýan netijeli paragatçylyk söýjülükli fiýadaty hemde geljeguli ähli urlarda köp taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça öňe sürýän başlangyçlar üçin çoňur hoşallyk bildirdi. Video gatnaşyk arkaly geçirilen ýokary derejedäki üç taraplaryň duşuň ahyryna gepleşikleri gatnaşylar öz ýurtlarynyň netijeli köp taraply hyzmatdaşlyga ıgrarlyklaryny, şeýle hem dostlukly döwletleriň hemde olaryň dogonlyk halklarynyň awadançylygynyň behwitlerini kybap gelýän diýip bolan hyzmatdaşlygy mundan beýlekde pugtlandyrmagy maksat edinýänliklerini ýene dergedek tasdikladylar. Ýene bolsa hormatly prezidentimiň adyny elden gutlaw bilen tanış edýäs onu şeýle diýilýär. Onun Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, sizi dogluň günüňiz bilen tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, bagyt we Türkmenistanyň hemde halkyňyzyň behwidini öňde goýan maksatlaryňyza ýetmekde ul üstünlikler ardy edýän. Gruziýa bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň dostlyk hemde özara hormat goýmak ýolgalaryny esaslanýanyny kanagatlanma bilen belleme isleýän. Bilelikdäki taglarlar bilen özara gyzyklanma bildirilýän ähli ulgamlarda iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösürjekdigini ynam bildirýän. Se ähli başlangyçlaryňyzda ýene bir gelek üstünlikler ardy edýän. Hormatlamak bilen Saloma Zarbashvili, Gruziýanyň prezidenti. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň dokma senat pudugyny ösürmek we onuň önümçilik kuwatyny artdyrmak barada edýän täsir taglarlar netijesinde ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly taýýarlanýan dokma harytlary dünýä bazarlaryna da ul isleýe bolýar. Halkymyzda we içerki bazarlarymyzda döwrewap harytlaryny üpçün etmekde amala aşyrylan belet makfatly we il ýurt behwitli işlere Marynyň Ýeňişdikin kärhanasynyň işçileri hem özleriniň münasip goşuntlaryny oşýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzyň içerki bazarlaryny halkymyzyň ösen isleglerine laýyk gelýän dokma önümler bilen öpçün etmek ýurdumyzyň dokma senaty pudugynyň işgärleriniň esasy baş wezipeleri bolup durýar. Bu puduga dahillik kärhanalaryň işleriniň sadaşykly ýoly goýulmagy netijesinde öňürilýän dokma önümleriniň hil derejesi barha ýokarlanýar. Marynyň Ýeňişdikin kärhanasy ýurtmyzda döwrewap köýnükleri öňürmekde adygyn we öňürjülükli işleýän kärhanalar hataryny tanalýar. Häzirki zamanyň ösen tehnologiýaly enjamlary hem öňürjülükli işleýän tekin maşinleri bilen döwrewaplaşdyrylan bu kärhanada eli çeper gelin gyýylan uly topary zähmet çekýär.
özleriniň çekýän asylly zähmetleri bilen arasy we garşyk patadan dokulan matalardan dürli ölçekdäki köýnekleri taýýarlayan ussa tekinçiler Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýalynyň her bir iş günni ýokary görkezjileri bilen jemleýärler. Owadan köýnekleri taýýarlamakda zerur bolan dürli renkli matalar bolsa, ruha we dokma toplumyndan baglyşylan şertnama laýyklykda getirilýär. Bu tekin kärhanasyna döwrüp köýnekleri öndürmekde bellenlen iş meýilnamasy üstünlikli ýerine ýetirilýär. Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýalyny joşgun zähmet çekýän bu kärhanada esasan erkek adamlary hem kiçi ýaşly çagalary niýetlenen dürli ölçekdäki we dürli reňkdäki köýnekler taýýarlanylýar. Şunuň bilen birlikde harby we hukuk goraýjy edaralaryň buýurmalary boýunça köýnekler tikilýär. Häzirki wagtda tikin kärhanasynyň işçileri tumuz pastyna giymek üçin amatly ýeňsiz köýnekler tikmäge aýratyn üns berýärler. Taýýarlanýan haritlaryň arasyna mekdep okuwçylarynyň niýetlenen köýnekler hem uly orun tutýar. Kärhana hünärmenleri her paslyň özüne mahsus bolan köýnekliň hil derejesine de aýratyn üns berýärler. Hormatly prezidentimiziň dokma senaty puduny ösürmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutun ýerli zähmet çekýän kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini ýygyderli öwrenmek bilen köýnekliň has täze görnüşlerini öňürmegiň ömüsüne işleýärler. Göze gelugly owadan köýnekliň ýazgylary milli nişanlamy bilen bezelýär. Ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly öňürilip, daşar döwletlerde öňürilýän haritlerden barjegem kem bolmadyk bu döwrüwa köýnekler Ýeňiş tekin kärhanasynyň Mar şäherindäki ýörütü dukanlarynyň üstü bilen ilaty ýetirilýär. Bu dukanlarda alçylaryň özleriniň gowy isleýän köýneklerini saýlap, satyn almak üçin ähli amatly şertler bar. Dukanlardan ýokary hilli dokma önümler bilen birlikde döwrewap köýnekleri alýan Bagtyar raýatlarymyz we tekinçilik kärhanasynyň işçileri halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmakda alyp barýan belent maksatly işler üçin arkadaş prezidentimize hoşallyk we alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda telekeçilik göstermek boýunça dördülýän oňoýly şertlerden peýdalanyp, türkmen işewleri ýokary hili önümleriň täze görnüşleriniň önümçiligini özleşdirip, bazarlarymyzy daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlaryň orun tutýan önümlerini üçin edýärler. Terligine doňdurylyp owadan gaplar gaplanan göýök bakçy önümleri we miweler ýurdumyzyň sowda merkezlerini aýratynam gyş aýlary ýokary islegden peýdalanýar. Telekeçi Aman Nursun Begjanowanyň Aşgabat şäherindäki göýök bakçy önümler hemem ýer ýemişler terligini doňduryp, gelşikli gaplara gaplayan kärhanasyna hem gyş mewsümine gyzgylanyň taýýarlyk görülýär. Her güni 500 kilogramdan 1 tonna çeni göýök bakçy önümleri we ýer ýemişler terligini doňduryp gaplayan kärhanada taýýarlanan önümleri sowda merkezlerine ýylyň istenip pasyna satyn almak bolýar. 2018-nji ýylyň tomsyna işe ýerdilen kärhananyň önümleri aljylarda uly islegden peýdalanýar. Telekeçi tarapyndan Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň çägine kärhanesyne alynan 14 hektar ýerde yer alma şeýlede beýleki bakçy ekinleriň bol hasyly ýetişdirilýär. Kärhana yer almany bellenen tertipde ekmäge şeýlede ýetkisiz ýygnamagy niýetlenen ýörüýte enjamlar bilen üçin edilen. Yer almanyň istenlik toprak howa şertlerini ekmäge niýetlenen görnüşler saýlanyp alyndy. Ýurdumyzyň daýhanlar şeýlede bagwanlar bilen baglaşylan şertnamalar kärhanany ter göýök bakçy önümler şeýlede ýer-ýemişler bilen bökdönşlik üçin etmäge mümkinçilik berýär. Kärhanada Ýewropa döwletlerinden işlenip taýýarlanan ösen tehnologiýalaryň peýdalanmagy netijesinde doňdurulan göýök bakçy önümleriniň taýýarlanşy dolu awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp berilýär. Önümün uzak wagtyň dowamynda terligini saklap galmany hemem tebigy häsiýetlerini ýitirmezdigini üçin etmek üçin ony desin doňdurmak tehnologiýasy peýdalanylýar. Howanyň derejesi 40-dan 120 gradusa çenli amala aşyrylýar. Şol bir wagtyň özünde göýök önümleriň we ýer-ýemişleriň ilki başdaky tagamy hemem iýmitlik gymmaty saklanyp galýar. Häzirki wagtda kärhanada göýök we bakçy önümlerini hemem ýer-ýemişleri doňduryp gysha taýýarlamak işi ýokary depkinde alınıp berilýär. Terligini doňdurulýan önümleri ýetkisiz saklamak üçin bu ýerde 1000 tonna önüm ýerleşdirmäge ukyply bolan sowadyjy otoglar göz tutulanlar. Kärhanada doňdurulan göýök bakçy önümleri we miweler aljylar üçin ýarym kilogram gaplara gaplanyp taýýarlanýar. Doňdurulan önümleri gaplamak üçin niýetlenen gaplaryň Halk Market toruna degişli bolan Berg plastik kärhanasyna ýerli çyýmalan taýýarlanylýanyny hem bellemek gerek. Bu bolsa haridyň bahasynyň arzan bolmagyna ýardam berýär.
Yurdumuzda Türkmenistan bir taraplan mekan yılına başlanıp kurulyan şehirler, masaatlar, şanlı finilerin davarlarına utkoşuya. Bu şehirler hurmatlı prezidentimizin il yurt bekvitte işlerini ödborçlu hoşalı uğurluya. Murat Garif adına Naqi Türkmenistan'ın Devlet Lokmaçylyk Üniversitesi'nin talipleri nazariyatda alan bilimlerini berkitmek maksadı bilen Sağlık Oruç ve Derman Senaty Ministerliğinin Kardiyologiya Ilmi Kliniki Merkezli Hastaxanasyna, gaýry goýulmasy tiz kömek merkezine, sağlık öýlerini, üniversitetin stomatologiya okuw öňümçilik merkezine hemem Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk tarapynyň çägine ýerleşýän Altynköl Dinjaş zoologyny öňümçilik tejribelerini geçýärler. Öňümçilik tejribelerine talipler lokmançylyk hünäriniň inşa sırlaryny ussuwatlyk bilen ilalýarlar. Bu bolsa geljekde ýokary hünärli Kämil Lukmanyň kemale gelmegine ýardam berýär. Merdana daýhanlarymyzyň watan ammaryna 1.400.000 tonnadan gowrak guşgursak ak buğdaýy tawsyranyklary nasip etli. Türkmen Owakyjylyk Üniversitetinde ilmi amal maslahat geçirli. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Mähriman akademiyanyň taýsir tagylaty bilen halk hojalygynyň ähli pudoklaryla bir hatarda owakyjylyk pudogyny da uletişler gazanylýar. Her kwata ýurdumyzda arkada prezidentimizin ýol başlygyna bir näçe ulummeşwerli işler amala asyrlýar. Masaatda hormat prezidentimizin alparyan il yurt bekvetli, sevidi ahmetli işlerinin netijesinde yurdumyzyň owu we halk hojalyklaryna ýetilen sepketler yurdumyzyň edermen gallaçy bagadaýhanlarynyň zähmet ýeňişler dogrusyna gurrun edildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna professor muallimliň we talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna Owasyna toplumynyň döwletiň öňündäki borçnamalaryň şertnamasyny ýerine ýetirmekleri münasibetli hoşallyk maslahaty geçirli. Maslahatda arkada prezidentimizin täze buğday atly goşgusy dawaralýar diýdi golly. Milli liderimiziň ýurdumynyň ady howpsuzlyk we wata alyp barýan siýasaty we owa durmuşynyň üstürmegine amala asyrlayan işler dogrusyna da maslahatda giňişlen gurrun edildi. Döwlet Mehmet Azadada Naqi Türkmen Milli Dünýä Dillerini Institutyna Murat Garif adına Naqi Türkmenistanyň Döwlet Lokmaçylyk Üniversitetiniň professor muallimläriniň gatnaşmaklaryna talip ýaşlaryň we muallimleriň arasynda saglygy berkitmek, kesellerden gorunmak, olaň öňlenmek, dogry imitlenmek bilen bagly okuw maslahaty geçirli. Oň dowamyna özara soru jogaplary maşyldy. Talipler Lukman muallimlere sagdandyrmyş ýolgularyny berja etmek bilen bagly amala asyrlayan işler barada gurrun berdiler. Türkmen Owakyjylyk Institutyna Daşady welaýatynyň hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň hem-de Lukmanyň gatnaşmaklaryna ýaş netli sagdandyrmyş ýolgularyna ugrukdurmak möhüm wezipeler atly wagt nesiga duşa geçirli. Çykyş edenler ýaş netle döwri we bilim we terbiýe öwremek içinde sagdan ýaşaýyş ýolgularyna möhüm ornuň degişçiligini beýan etmek bilen taliplere bu hakda zerur bilim we düşünjeleri bermegiň, enlikleri kemale getirmegiň iňen uly orny we ähmeti barada gurrun berdiler. Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň talipleri hem hormat prezidentimiziň beren taşyrygyna laýyklykda döredilen Türkmen Aratlyş Agentligi bilen bilelikde sany çözgüt IT meýdança hojalyk jemgyýetine okuw tejribelerini geçýärler. Bir ýerde talipler ýurdumynyň ykdysadyetiniň dürli pudoklary üçin dürli görnüşli elektron enjamlaryny öňermek, dürli görnüşli programy önümlerini işläp düzmek we olary synagdan geçirmek ýaly işleri öwrenýärler. Milli howpsuzlyk içeri işler, Gorunmak Ministerliğiniň harby institutlaryna hormat prezidentimiziň täze buğday atly goşgusynyň neşir edilip, halk köpçüligine ýetirilmegi münasibetli hoşallyk maslahatlar geçirildi. Maslahatlarda hormat prezidentimiziň täze buğday atly goşgusy dawaralýar diýdi golly. Şeýlede olarda çykyş edenler hormat prezidentimiziň ýurdumynyň owa hojalyk pudogyny ösdürmek babatdy diýen kömek gollawlary barada bu ýysançlan bellädiler. Maslahatlara atnaşanlar ýurdumynyň owa hojalygyny ösdürmekde döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin hormat prezidentimize özleriniň hoşallyklaryny beýan etdiler. Serhet Institutyna berqarar watanymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna saýlanmak münasibetli dawaraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyza nowatdakedek şu wezipeňiň inanylmagy, Türkmenistanyň halkara awraýynyň ýokary derejesine, milli liderimiziň oňyn bitaraplyk, parakatçylyk, söýüjülük, hoşnetlik, goňşulyk we giň halkara hyzmatdaşlyk ýörelgesine esaslanýan daşary syýasy ugrunyň ýokary awraýy eýediginiň aýdyň tutnamasy bolup durýanyny uly bu ýysançlan bellediler. İçeri işler Ministerliğinin Daşady welaýat polisiýa müdürlüğünün guramagyna geçirilen çäre Türkmenistan bitaraplygyň mekan ýylyna başlandy. Çykyş edenler döredilýän şertler üçin Mähriman akademiyada hoşallyklaryny bildirdiler. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormat prezidentimiziň ýol başlygyna ähli ugurlar bilen bir hatarda bilim ulgamam gün saýyn kämilleşýär. Şunlukdan nazardan Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna hormat prezidentimiziň kabul eden Türkmenistanyň daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmek konsepsiýasyny durmuşa geçirmek maksady bilen daşary dillerini hünär ugurundan öwretmegiň innowasiýon usullary atly okuw usuly maslahaty geçirildi.
Türkmenistan'ın Kerdaşa Kılıçlarına Milli Merkezinin Zenanlar Birleşiginin Merkeze Geňeşiniň guramaklarına geçirilen maslahat döwrümizin derwayt wüzipeleri bilen bagly boldy. Çykyş edenler dördürilýän şertler mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize hoşallyklaryny bildirdiler. Hormatly adamlar, olsa yurdumyzyň welaýatlaryna wepat etmede Aşgabatda 2 iýully saat 20-den 3 iýully saat 20-çe boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup günne ordan tiýin sekundda 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 22-27 gradus maýl, günnüzine 32-37 gradus ysy. Kenärki taraplaryna orta 28-33 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny azkin bulutly howa bolup günne ordan tiýin sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 19-24 gradus maýl, günnüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny az bulutly howa bolup Demirarsyk günne ordan tiýin sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 18-23 gradus, günnüzine 31-36 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny az bulutly howa bolup Demirarsyk günne ordan tiýin sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 17-22 gradus, günnüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup Demirarsyk günne ordan tiýin sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 16-21 gradus, günnüzine 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup günne ordan tiýin sekundda 9-12 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 21-23 gradus, günnüzine 33-35 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 3-üne magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny araşdyrýar. Merhabalar. Şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeresini, ýakly düşeňizini bolsa halkyň bähfidi. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň edilýär.